Dostlar 500'lük ve 56'lık inkubatorun dijital panelini ne edip bulanmalıdığını şu videoda görkezecek size. Şoň üçin videonun dolluğuna görün. Ene şu görsüňiz ýaly çiğinli dogunumuzy görkezýär. Men firmadan aldım şu videonu. Häzirem size seslendirýän ödüm. Görsüňiz ýaly özüniň çiğlygyny ve ondan naşary hemme görünüşlerini özü dogurlaýar dostlar. Toğun kimi gerek, ördün kimi gerek, bedene mi gerek, hemmesini öz dogurlaýar. Sizin hiç saat ellemäňize gerek yok dostlar. Aşağıda alt yazılarından Türkçe oýandyryn dostlar. Türkçe düşünýänler aşağıdan okawam öwrenip bilýäňiz. Oňatça hatlar okasaňyz şu aşağıdakyne şol geçip duran hatlary ve barabanlaryň ne edip aýlanşyny ýumurtkalaryny şurada görkezip geçýär. Ene görüşüňiz ýaly. Ören gowy ulanmasy aňsat dostlar ve yumurtka seçenok. Yumurtka hiç gili seçenok dostlar. Hemme yumurtkalaryň bolýar. Hiç gili tepsisinden hem täzelemäňize gerek yok dostlar. Yumurtkalaryň şular ýaly seçilýär. Awat yumurtka bolmaly, uly bolmaly däl, kiçi bolmaly däl. Tapawdy ören ulakandyr şunun arasında dostlar. Yine yumurtka seçdikden soňra görüşüňiz ýaly ine içini açyp nähili düzüşlerini çelle size görkezýär yumurtka näle goýmaly. Hemmesini goýdy şular ýaly. Bu 56'lık meselem şol. Yani üstüne goýdy ve bularyň kaçty basam has gowdur dostlar ve galan işi diňe kompýuteryň özü diýär dostlar. Rejimine goýýaňyz kompýuteryň özü diýär dostlar hemme zady. Ine şu taýda da suwlarynyň näde goýuşlary bar dostlar. Ne görüşüňiz ýaly panelde. O sweden ýakýany şular ýaly özüniň uzysy bar. Ine şular ýaly yumurtkaň içinde ýokarky meselem yumurtka bolup durýar. 3-4 günlük bolup durýar, ýem döllenme bolan içinde. Şoň üçin dostlar, şular ýaly tapawutlandyryp bilmeri. Eger yumurtka hakykatdan hem oňat däl bolsa, aşagdaky ýaly bolýar. 5-6 günde kontrol edebilýäňiz. Garaňkyda şular ýaly. Polny şu videony şoň üçin dollugyna görüň dostlar. Instruksiýa şurdadyr dostlar. Men haýsy biriňize şu inkubatorlar satsamam, hökman suratda şu videony ýanynda TikTok'tan indirip alyňlar özleňiz dostlar. Gerek bolýar. 18-nji gün, 19-njy gün dostlar, şular ýaly pol nemeler ayrılýar ýa-ni şu taýdan görüşüňiz ýaly. Yumurtkalar ayrılýar. Ondan soň 19-njy güni polny şular ýaly üstüne goýulýar. Ýam 19-njy gün ýaryp çykyp başlaýar. Ýam aýlamasyna gerek ýok dostlar. Olar içine diýeri jüjeler bar ýam onuň içinde. Şoň üçin 2-3 günden soň şular ýaly suw sepseňizler, ine şular ýaly ýylymtyja suwy fıs-fısın içine salıp sepseňizler dostlar. Bulam has oňa çyýglyk berýär ve daşynyň yumşamasyna getirýär we jüjeler has oňa çykarýar dostlar. Edip bildiğimden ses verdim dostlar. Yeniden tanış bilişleriniz bar bolsa şular ya yumurtka çıkaryan bolsa hökman maslahat algynyň. Kimden maslahat alsaňyz hem hökman işi bilýän adamdan sorap alyň. Suwlaram şular ýaly durýar dostlar. Ine suwlaram şular ýaly özleňiz dogurlap bilýäňiz suwlaryny yeniden çyýglygyny zadyny kontrol edip bilýäňiz dostlar. Ne görüşüňiz ýaly 12 amperle näme işleýär? Denetleyici eylemleri diye garaň dostlar. Şu taýda towuk var. İçinde hemme kuşların görünüşleri bar dostlar. Diňe şonu seçýäňiz, şu knopka basýaňyz, boldy öz kabul edip alýar dostlar. Hemme kontrolü öz saglaýar öz ýüzünde. Ene şular ýaly aşagda şoň üçin çiğinli dogunumuz Türkçe öwrüp bolny alt yazılary goýupdyr dostlar. Siz diňe şolary emmesini yerine getirseňiz bolan dostlar. Menem prosta şu videoya bir ses berýin diýdim, hem size bir peýda getirin. Sebäbi bir zat satandan soň hiç kim şonu öwretmeýär. Yani barsaňyz hem hökman ya tumşuk sallaýarlar, öwretmeýärler bir-birine. Şoň üçin şular ýaly video çekmäni we şular ýaly video ses bermäni menem özüme borç bildim. Sebäbi bu zatlar satdığım üçin hökman sizlere de peýdasy deger diýip düşündüm dostlar. Görüşüňiz ýaly aşagdaky hatlar okasaňyz, birma-bir gystan many okasaňyz hökman suratda jüjem çykararsyňyz, işleňiz hem uğruna bolar. Ve bu inkubatorlar näme peýdasy var dostlar? Üýüňizde meselem induk bolsun, beýleki nemeler bolsun, hiç kili in bermäňize gerek ýok. 220 ýa-da nemede işläp durýar.